إن نام يوسف عليه السلام قصة قطردي إنك قصة مدر نام أعداء سفينة نوح فيها يعني باشم نام آدم عليه السلام لن مشيت لكن آدم عليه السلام لن نوح عليه السلام عارف نام يقين نام ديا برنجتي بعد آدم ديا آدم عليه السلام لن نام ملكر ديا لكن نوح عليه السلام لن آدم عليه السلام عارف نشان باب يقولون من باب الفائدة علم ابن عباس رضي الله عنهما صحيح بخاري نام ديا آدم عليه السلام لن نوح عارف نا أون أثر ولا أون أثر كلهم كانوا على التوحيد همتهم توحيد تولنر الله نبرلانر دنا نوح قومنا نام شرك دشيا شو شرك دشان قومه الله تعالى نام نوح عليه السلام ورتيا شنو شنو محمد عبد الوهاب رحمه الله كتاب التوحيد تشرك نادب آدم ومجال مكلغني بيانات يعني يرنا وأولهم نوح تيا وأبي غمرلرن برنجة نوح تيا يعني حق دشمان مولا نام كاور بدغتشي قبر بارادلر وكابر امتن لتانا دي دي بولي دي نام آدم لن أقل نوينات نام إيماننا خيانة نام دي بوهابيلر دي نوختن ينكو بيغمر نام ألغا على نقل دي أولن فان إدريس أولن يون نام إدريس يست شيس يست أولن بيغمر لنا بيغمر نام اغتقاط إذن أقتي فيوات إذن اغتقاطنا أولن برنجتي نوح دي كتر دي شيء دم آدم نر آليا آدم نر فكرتيا حقيقة نام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله آدم عليه السلام لن نوح عرفنا ötön enbiya peygamberler iman etmeyenler ötüyor. Yok ol batıl vurun. Muhammed Abdülvehhab rahimahullah onların birincisi Nuh diyeni yani Adem oğlunu şirk gelenden son uğradılan peygamberlerin birincisi Nuh. Ama ondan önkü uğradılan peygamberler näme? Şu Adem aleyhisselamın näme peygamberliğini devam ettirýärdiler. Tevhid bada şirk diýilýär bilenapdy Adem aleyhisselam. Yani şonda da näme alim taglimat vermeklik üçin Adem bilen Nuh'un arasynda Allah Taala kär peygamberler uğratdy. Yani ol uğradylan peygamberler näme? Müşrik kowm üçin näli? Muvahhid Allah'ın birlep hiç dogry dinden çıkman ýören adamlara öwdüni ünnewini taglimin näme yetirip durmaklyk üçin uğradylan peygamber. Amma Nuh aleyhisselam näme Adem oğluna şirk düşenden soň uğradylan birinji peygamber. Muhammed Abdülvehhab'ın näme kitab-ı tevhidi asly näme şirkin garşysy bolan näme tevhidi öwretmek üçin ýazylan kitap. Şoň şu näme tevhidi öwretmek üçin birinji näme müşrik kowma uğradylan peygamber kim? Nuh. Şoň üçin näme awwaluhum Nuh diye beýdiği näme ondan öňkü peygamberler peygamber däl diýdik däl. Ondan öňkü peygamberler peygamber ýöne olan kowmy müşrik däldi. Olan kowmy Allah'ny birleýärdiler. Adem aleyhisselamyň dini, Adem ataň dini ýitenapdy. Ýöne näme alymyň ýydydan alim, peýgamberiň ýydydan peýgamber gerekden çağa ya adamlar gelýär, köpelýär, olary da öwretmeli, ilim bermeli. Şunuňyzmy? Şoň şeýle Allah Taala näme Adem aleyhisselamyň ýydydan kär peýgamberler uğratdy. Ýöne ol peýgamberler näme şu tawhidi beketýärdiler. Adem ogly şirk diýilenlerde Allah Taala ikilik etmelilerdi, küfür diýilenlerdi bilen atdylar. Öyle Nuh'un eýamynda, Nuh'un kowmy eýamynda şirke düşüpdiler. Şu Adem aleyhisselamyň oň ýydydan gelen käbir peýgamberleriň dininden näme dol çykypdylar. Şoň şeýle Allah Taala müşrik kowmy birinji uğradan peýgamber Nuh. Şoň şeýle näme Muhammed Abdülvehhab rahimahullah näme müşrik kowmy uğradan peýgamberleriň birinjisi Nuh diýdigi şondan. Şunuňyzmy? İnne nâmed ya Allah biyazıcı barakallahu fi zürriyeti Adem diye. Allah Teala Adem aleyhisselamın zürriyetine bereket verdi diye. Yani katı köp boldu diye zürriyetleri. Fekâne fîhâ ricâlun kethîrun ve nisâ. Yani kan erkek ve ayal adamlar doğdu diye Adem aleyhisselamın havvada. Sebep diysen näme ol adamlardan başlangıcı diye. Sebep diysen näme ondan şoň şeýle Adem atadan havvadan kan terdentler doğmaly. Ve enteşarat ويايرد ديا ذرية آدم وكثرت ديا وشان نقولنا مع آدم عليه السلام نعم ذرية الانتشار تبت يايرد وكثرت وكفل ديا ولو رجع آدم شوات يا إجر ولو إجر رجع شوات دولا نقل آدم ورأى أبناءه شوات أغلر قردما لما عرف تنا مضن هم من آدم عليه السلام وأغل شوات آدم أتمن أتام شنو وثينا أتام قل شما غايفك كي مدراد نوي دغن مولا شنو Yöne şeyle bir köpölmeklükten ikimiz yediyat yalap boldy. Şunu. Ama hakykata seretsen näme? Ikimiz rad noýdy gana. Şoň şu Harun Reşidin näme halifalaryň ýanyna
bir kapısı geliyor. Kapısının kakıbam näme diye kapı gorayansın. Bir halife ayt diye. Dogonluk näme? Dogonun senden pul soraýar diye. Kömek soraýdy. Olam hemme dogondan faraýandan men dogondan pul ömätsäşik kim ka o dogonum diýdi. Barın çağırın diye. Ondan olam gelýär gon gözüne. Näde sen men dogonum bolýan? Birinji gerek men seni görýän sen adamyň oglamy diye. Olam men adamyň ogly diye. Men ne adamyň oglamy diye. Olam sen adamyň ogly diye. Onda näme sen dogonum inkar etýän diye. Şonda ýa-ni halife gen al. Birinji dogonluk bilen hak soran şulardan berek näme diýdi. Şundamy? Gen adamlar bar. Birinji şu dogonluk bilen hak soran ýa şulardan. Şoň üçin hakykat etdik näme dogon barmy fitden bir adam fitde dogon. Bir adam aleyhisselam hewwelden gaýdan barymydan. Ýöne şeýle bir köpüllük bolar eder ýalapda. Näme bir-birimizden ýat saýtdy. ورأى آدم ونام فلو رجع آدم ورأى أبناءه لما عرف شو دورن كذا دي آدم عليه السلام هو أنا بقولور نيدن شفت قادير ورا دير باكسيون دير فلان ولو قيل له هذه ذريتك يا آدم لتعجب كثيرا وشلورم ذي وقل لهم دي بقور كذا الهدية ولو قيل عيد الهدية له آدم عليه السلام هذه ذريتك شلون هم ذي وقل لهم كذا تنعي آدم لذا لتعجب كثيرا قحتك ينغالط به كوبريد تنزيها وقال سبحان الله دي هؤلاء كلهم أولادي قالوا هم مثلا شاغلهم هذه كلها ذرية بلهم هم مثلا ذرية مدير دي وكانت لذرية آدم قرى كثيرة دي وآدم عليه السلام نعم أغلرنا كانت كان قرى على الوعد دي قرى برلغي قرية كبلغي قرى كثيرة كان قرية للوعد دي مسكن تتوتر دي وبنوا فيها بيوتا كثيرة درلو جايلر كان نعم öýler gurup näme ýaşap şu ýeriňizde mekan tutullar diýer. Wa näme derler we ýerlerde wa kanu yahrithun al-ard ýerler sürerdiler we yazra'un we eknekerdiler we ýaýşun we ýaşardylar. Wa kana an-nas ala dini abihim Adam we adamlar hemmeten näme diýer? Atalary Adamyň dinine gedär ýördiler diýer ýaşap. Şirk, kufur, ihtilaf, mezhep ol Hanefi, bu Şafii, Şayfini, Maturidi, Hawa odatlar ýokdy. Hemmeten näme la ilahe illallah sözünden näme iman edip şu Adem aleyhisselam getiren tevhid dinine gedär ýördiler diýer. Ya'budunallah Allah ibadet ederdiler ve la yüşrikûne bihi şey'a ve Allah Teala hiç bir zady şerik getirmediler. Ve kânen nasu ummeten wahida şu sebäpden adamlar bir ummatdylar. Abuhum Adem ve rabbuhumullah. Ataları Adem ve Rablarım Allah diýer. Çok ya da çör ya Krishna ya ol buldalli diye. Ataları Adem'di ve onların Rabbam näme çokunyan ibadet etýänlerim Allah diye. Ýöne bu gowlukları näme görübilmän näme şeytan hased etýän. Şunun gör wakyn nädip hased edipdir şeytan. Zaten şeytan niýanat näme agdy berligi Allah ibadet etmekligi halana ol. Tawhidi söýenok. Şoň şu näme Adem aleyhisselam oğulları appede cübbe şunyan ihtilaf yok. Atalar meselesine dava yok, Allah meselesine dava yok. Hemmeti bir Allah ibadet etýärdiler. Bunu görebilmän şeytan hased etdi. Walakin keyfe yarda iblis ve zurriyetuhu bihada. Ýöne diýär walakin ýöne. Keyfe nädip diýär yarda razi bolsun Adem oğlunu bu halatlarda. Bu gözel şekilde gedip ýörüşne iblis nädip razi bolsun we zurriyetuhu bihada diýär. Ve Adem aleyhisselam näme zurriyetlerin bihada el-wasf diýär. Yani şu wasfda أغذبير جم برا الله والدتر لا يزال الناس يعبدون الله هني ذكرن آدم نرنامة برا الله والدتر يزال دوامت لما زال وارا لا يزال هني ذكرن شرك كيرمن دينا برا الله والدتر إبليس بن إسلانا شو شركة شاغر يانر قافر شلغة شاغر يانر قولون همت إبليسن قوشني شنون دعوة شلوري ألا يزال الناس أمة واحدة لا يختلفون ألا يزال الناس أنه يا أخي إبليس شنو لك هذا آدم لن همت برمت بالحسنات شن يعشم القادية لا يختلفون دعوة جنجلا بالملام قبل على الله إن ذلك لا يكون لك ببال مضيك إبليس ببال مضيك إن ذلك لا يكون إيش دعنا قايت لا إبليس ببال مضيك Sen bir hilegar adammış yani.
sen bir doğumlu düşünýärmi? Bu zatlar bolmaz diye. Adam sen cennetten çıkarıp diye zürriyeten beydip gowlukda bir doğan, bir Allah awadet gezipleri bu bolmaz diye, hiç asan bolmaz diye. Hel yedhulu zürriyeti Adem'il cenne ve yedhulu iblis ve zürriyetuhun nar. Adam'ın zürriyeti cennete girmelimiş mi? Ve menem iblis diye. Ve menem iblisem diye. İblis ödüne diye. Ve zürriyetleri bilen ol iblis diye dogdaha girmeli mi diye. Bu zatlar bolmaya diye. İnne zâlike la yekûn, inne zâlike la yekûn diye. Bu zatlar bolmaz diye. İnnehu lem yescud li Adem'e fetaradahu Allahu ve la'ane. Neyem şunu Adem ile düşmançılık etti. Tevap diysen innehu. Tevap diysen o lem yescud. Secde etmedi Adem hormatla. Fetaradahu şonu çiğnem. Fa sebebiyye. Fetaradahu şonu çiğnem. Neyem Allah Teala kovdu onu ve la'anehu ve neyem lanetladı, gargışladı, öz rahmetinden daş etti. Ela yentekim min beni Adem. İnni şonun için ela yentekim aralmadın mı ol iblis Adem oğlundan feyedhuluna ma'ahun nar ve şeydi bemname ongulen bile o da girmesinler mi? La budda en yekuna zalik. İblis öğrenin kararı şol şeyle bolaymalım dedi. Men aralmalışlardan ve hükmanam Adem oğlunu ben öğrenim bilen bile doğdu halk girmeliydi. La budda en yekuna zalik. Karar, ütkömecek karar. Hükman şu şeyle bolmalıydı. İnne fikratu şeytan. İnne bulur beydip öz fıtratından tevhidinden çıkarıp ağzı birlikten ayrılmak için bir näme oylanmaly, fikir etmeli düşünýärmi? Bir karar almaly, onam gollamaly, bir ağızdan garşy çykan bolmaly, düşünýärmi? Ne şu fikri näme? Wa ra'a şeytan. Ine öýdäne şeytan şeýle fikir wardy diýär, ra'a en yed'u an-nas. Çağırmaly da adamlar. Näme ila ibadatil asnam. Butlara näme? Ibadet etmeklige çağırmaly. Birinji bilen näme Allahdan daşlaşdyrmaly bulary. فيدخل النار أنا وننظر من أوضة صلرني ولا يدخلوا الجنة أبدا وشيء نام أبدا جنة غير مثل ولا الله. وكان الشيطان يعرف أن الله لا يغفر الشرك وريانه نامشين شركة المالية لكن الله شركة بغسلانا ما ذنا أكثر مالية الموتى أيام شيطان كله بويشتانا ذنا عدم ثبات إذا توابت مثل الله بغسلا جنة طالب اليوم بير نقول له كسبات الشبات بيردن يا مال نقول له دينهم on aknem etmedi, masrahat bilmedi. Näme şeýle? Ay doğanın bolýa bagşladyň, diýse bagşlady, geçdi cennet. Emma näme şu şirki saýlady? Dedim şirki Allah bagşlamaýanlygyny bildi diýe. Ve kana şeytanu ya'rifu anna Allah la yaghfiru şirka ve yaghfiru kulla şeyin iza arad. Bir şirki bagşlana, ondan başga islam wadynyň hemmesini bagşlaýar diýe. Fe arada şeytan en yed'uhum ila şirk. Indi şeytan istedi diye bular çağırmaklyga şirke فلا يدخل الجنة أبدا شيء تدنامه هيك عشان جنة غير مذلة دي. ولكن كيف الطريق إلى ذلك؟ نادب يول نامه نايل يول بدن بلور نامه شركة شاغر مالي والناس يعبدون الله الله شاغر بيولر آدمler Allah ibadet ediyorlar. Ne men nادب بلوري الله دن ayırıp daşı çokunun diýmeli. İnnehu lew zahaba ila an-nas ve qala lahum inne bu gidip adamlara aýtsa diye. İnnehu lew zahaba gitsa diye ila an-nas ve qala lahum اعبدوا الأصنام ولا تعبدوا الله. بطلوا تشكنوا الله تشكن ديته دي. لشتمه الناس وضربوه. آدمر وأوردلر فيوردلر لشتمه. آدمر فيوردلر وضربوه وأوردلر. يعني أنا ما أقول لسه. قولي. قالوا معاذ الله اسم الله ورثنا بتشكن مخلوقان نيادلر. أن معاذ الله أعوذ بالله ورا معاذ الله الله ورثنا. قالوا واستسند معاذ الله الله ورحمه sen diýenlerden. Hey Allah'ın taşlap buta çokun ortmu diýerdiler. Anuşriku bi rabbina Allah'a da şirk edelim diýerdiler. Na'budul asnam buta çokun olalım diýerdiler. İnneke le şeytanun racim. Sen şu mel'un racim daşın kowlan şeytan diýerdiler. Hakiki sen şoňa munasip şübhesiz inneke. Şübhesiz sen şol şeytan racim şeytan diýerdiler. Racim daşlanan racimden. Daşsan qowlan innaka la şeytanun khabith. Sen näme şeyler bir hapa nezil şeytan diýerdiler. Inne öýde ýanyna näme bir eden fikri adam oglundan näme sorajagy paşmady. Hiletuş şeytan inne hilet. Gonu barwa bolmady. Şuňa çokunyň boljak geleken. Hiletmeli. Walakinna şeytana wajada baban. Eýtdi beýtdi diýen näme? İhlada murat diýen şunuňmy? Hakka ihlas etsen tapýan. Ve batyl ihlas etsen batyl tapýan. Walakin şeytan wajada baban bir gapy tapdy diye. Isatçyly diye yedhulu minhu diye.
Şonun giýerdi diýe. Nä ila ruusin nas diýe. Adamdan kellesine girmek üçin. Adamdan aň düşünjesine girer ýalyk bir ýol tapdy diýe. Ona nädip tapdy? Kana rijalun yakhafun Allah. Şeýle bir adamlar bolardy diýe, takwadar adamlar yakhafun Allah. Allah'dan korkup takwalyk edip haram işlerini etmän, onun buyruklarından näme dänme, näme diýse tutup, näme diýse gaýdyp berendir. Allah'dan korkyan takwadar adamlar wadylar. Ve ya'budunahu leylen ve nahara. Gecewünde Allah ibadət etýän adamlar wady diýe. Ve yezkurunahu zikran kesira. Ve Allah'ın yatlardı diye ol adamlar zikran kesira kan Allah'ın zikrederdiler diye. Ve kanu yuhibbun Allah ve Allah'ın söýerdiler diye. Ve kana Allahu yuhibbuhum. Ve Allah da ol adamlar söýerdi. Ve yestecibu lahum. Ve Allah olaryň doga dileglerini kabul ederdi. Ve kana an-nasu yuhibbunahum ve adamlaram ol adamlar söýerdiler. Ve yuazzimunahum ve hormatlardylar. Ve kana şeytanu ya'rifu zalika ciddan. Şeytanın bu zatlar bilýärdi diye. Şeýle bir gowy adamlar wady. Allah'ın ewliya pirler, salih adamlar wady. Allah'ın söýýärdiler, Allah da olar söýýärdi we adamlar hem olar söýýärdiler. Ýöne ol adamlar ölüpdi diye kädi. Ve qad mata haula ve intaqalu ila rahmetillah. Ýöne ol adamlar şu Allah ibadet edip näme takwalyk hallaryny ölüpdiler we intaqalu we göçüpdiler Allah'ın rahmetine. Indi bular ýok, degen ýok adamyň adamdan gurlamak ansat bolýar şunu. Plan sözü men çağırın dedi diýse adamlar ylgap barşak da plana. Bir sen adamdan diýä onun sen Allah'ın çağırsın diýerler. Men çağır berin diýäňmi diýse takwadan näme diýjek? Ma'adallah diýjek. Allah orasynda adamlar. Hey Allah'ın taşlap men çağırın diýermi men? Şunu diýjekmi diýmejekmi? Senin aklyňy satanakmy diýjekdi? Emma öle adamdan bar sorak bolanok. Şunuňmy? Şoň şu näme ölüp gidenlerini gaýlatdy ýa-ni. Wa qad mata wa dhahaba ash-shaytan ila an-nas. Inne gitti diýe şeytan adamlaryň ýa-ni we zakkara haula ar-rijal. We zakara we yatlan boldy diýe olom ýa-ni. Ay plana hunam mali. Plan pir, plan ay olur bir ewliya adamdylar. Ay bir ýagşy zada adamdylar. Atlar nagdan boldy. Wa qalu wa aytdi wa qala ayti kayfa kana fikum fulan wa fulan. Plana näyle araňyzda öwtürne görederdi, eýderdi, beýderdi. Qalu subhanallah adamlara näme? Bu şeytanyň ýatlatmasyndan ýatladylar da, ýani öwliýa salih pir adamlar. Subhanallah, dogry aýtýan. Rijalullah, olar Allah diýen adamlardylar, Allah'ın adamlardylar. Ve öwliýauhu, Allah'ın öwliýalardyr olar, Allah'ın öwliýa pirlerdi olar. Ulaika iza da'u ajabahum. Ola adamlar ağızlar dogaly adamdylar. Haçanna onça Allah da'wat etdiler. Allah olaryň dogasyna jogap berdi we iza sa'alu we Allahdan bir soradylar. Allah olara soran zatlaryny bererdiler diye. Indi näme söz alşýarlar da, şunýarmy? Bu meselede Allah alaşdylar, düşündiňmi? İblis ewenli olaram hakykatdan diýäň dogry, olar eýle adamlar, beýle adamdylar. Eýer ittifak tapyldy. Bu meselede näme Allah alaşdylar? Bolýarmy ýa-ni? Ha? Bolýar, bar 2 4 ýyldan atdylar.